Assalamu aleykum. Biýmada edenligimiz üçin bizi bagşlaýaryň. Biz ýol heyekçiliğine duçar boldyk. Aýalym bolsa özüni yaramaz diýär. Ödem hamyla. Şoň üçin men ony gysgaly öýe gidip bilmedim diýen. Sizden haýyş edýän bize iň bolmanyna. Elbetde girin, geçiverin. Girin, gapda durmaň. Taňary alqasyň. Köp minnettar. Men nerden Lukman tapyp bilerken? Lukmany? Çağlar goýum gurdusuna dogulmak hali ya. Şeýlemi? Adat bolşýanda. Bir dansy boldy, haýyş edýän kiberek bolsaňyz. Bir dansy ýa. Adır. Girin Lukman, gir. Gutlayan cenap, gutlayan. Hudaý size ajaýyp gyýjaga teşhis berdi. Ola bolaýypdyr. Aýalym ýagdaý näýdi? Oň ýagdaý häzir gowy. O ýatyr. Ine seredin. Şunlar elmede ama şeylede. Bir de karasmağa hovlurup derrew dünýä ýeler. Ýok, beýdiňmäň Lukman, siz bärik gel bize uly hormat goýduňyz. Ha gelmäkäňiz doglan bolsa da siz öz hakyňyzy alarsyňyz. Ine şu pullan ýüzendirmän. Alasma gene kolýony haýyş etdirdiňiz. Meni dümewden bejereniňiz üçin size minnetdarlyk bilýär. Edin 50 aýryna golaýtdy. Jenap, bärik geliňiz üçin size pul berildi. Indi näme bädir ugrabaňyz üçin pul bermelim ha? Mene yem gidip bar yani. Biýmada edenimiz üçin bagşlaýar. Yani yok. Sakwa ýazyňyzy galdyrdyňyz Jenap. Haýyşdy koýazy. Ine haýyş edýän alyň bu meň ýanymda barja pul. Yok gerek gel. Biz size kömek edemi ören saat. Her kim hem size ulhuga size kömek ederdi. Bir de pul gerek gel. Men size näme kömek edip bilerin ha? Men jenam Hudaý bile çağa berenek. Görýämgen o benim dilegimizi kabul etmek isleýän aýdýan. O siziň dilegiňiz bolsa kabul eder. Siz gaty bagtly adam, siz öz çağaňyzy eliňizde götürdiňiz. Eger siz ýaradan bir çinem dileg etse Hudaý ony eşderdi, hewede kömek eder. Epet seni o sana bir eýem düşündi. Elbetde düşündüm. Men siz üçin hukman duğa karın. Eger de tün akşam iki çağa dünýä ýeneýän bolan bolsa, onda men size birini hukman goýardym. Dogrymy aýdýan. Size bas arzu edýän ýoluňyz. Size minnetdarlyk bildirýän. Hoş wagtyňyz. Ýoluňyz ak bolsun. Sağa manmaryň. Sağ olun. Han bärik gelsin. Näme? Sen bunu näme üçin beýtdiň? O sana birini bererdim diýip aýtdy. Aýtmak bir zat ýerine ýetirmek başga zat. Ýöne o söz berdi ahry. Haçanda birini iki çağı waka. Bizde de birem ýok. O adalatsızlyk bolara. On sana o iki çağı näme? Çağany ejetiniň girlemäni nädip miltetdiň ha? O jüýje däli diýile adam hakdyň. Ay, samsyjak diýse. Sen ilki wasta asyrly masgyldan bolan çağa biziň ýene bolup näme berip biljeğimiz bardy oýlanmaly keriň ha. Sen oňa näme berip bilirdiň ha? Oňa näme berip bilersiň diýärmi? Men oňa köşkden tap bilmejek zadyny. Öz süýgümi meredim. Gita. Dermanyň iç. Sen ýene üskürüp başladyň. Wah, hawlagaýdym. Wahynny men sanalgym dolup barýa ötýän. Beýdimi seni enejan? Han al. Wah, balam, meňini gözlem hiç de adam gören ok diýen ýaly. Wah görmeýänem gowy. Sen berden ehil horlaýanlyklaryny gözüm görüp dursa, hasam derdim artardy. Zita! Nire yitirim molluň biýhepde diýenim. Ey Hudaýjan, biz näme etdik? Oň sana diýen zatlaryny hiç kim öz hyzmatkarına da diýen o wagt. Ine rahatlansana. Bargaýdym, git. Men ala etme.
Bar kızım bar. Men aladam etme. Näme daýdy? Näme daýdy? Sen soňkuda ulak garaşdyrman çykardyňmy? Men sana bir gaýet ber garaşyp durun. Men enemiň ýanyna eglenmeli boldum. Şo kempiriň ýanyna ne körüňmi? O haçan tüýdelse şonça da gowy. Edilmeň özüme şol ertirelse de hebiletjek. Bar gitde ýunar ýal ýyl suw taýarla. Men sen merhum enaň ataň däldir. Sen maňa gulak atmaly bolsaň. Geyil ol. Näme aýyň döwle ýöretýäňmi? Zita, men sen ýaly ýaltagy görmedim. Men häzir 10 minutdan kolja gitmeli. Sen orta internetden sarymy tüklemäsin. Häzir tükleýän.